Montenegro'nun premier ministri Milo Djukanovic öz ýurdunyň NATO'nun harby bileleşigine goşulmak üçin edilen çakylyk barada ınam sesini almagy başardy. 27 ýanwarda geçirilen ses berilişik Montenegro'nun Serbiýa tarapdary we NATO garşy opozisiýasynyň onlarça tarapdary ýurduň hökümetiniň dargama üçin çağırş eden mahalyna gabat geldi. Şol protestçileriň aglabysy ýurduň etniki serb adlygyna değişlidir. Pakistanyň paýtagty Islamabadda onlarça söwdegar şäherde bekanun dukanlary ýykmak barada alınıp barlayan kampaniýa garşy demonstrasiýa geçirdi. Bu kampaniýa şäherde iki söwdegar helak bolandan soň amala aşyrylýar. Şäheriň işçileri gökbakça önümleri satylýan esasy bazardaky dukanlary ýumraýan mahaly iki sany söwdegary tok tutup helak bolupdy. Protestçiler dukanlary ýumraýan işçileriň tutsag edilmegini talap edýärler. Siz Azatlyk radiosynyň şuň täzelikleri bilen tanış bolýaňyz.